Duşenbe güni Türkmenistanyň döwlet metbugaty ýurduň Konstitusiýasyna üýtgetmeleri we goşmaçalary girizmek hakynda Türkmenistanyň Konstitusijon Kanunynyň taslamasyny çap etdi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň teklibi esasyna ýurduň kanun çykarjylgyny iki palataly görnüşe geçirmek gödüňünde tutulýar. Täze kanun taslamasyna laýyklykda täze parlament milli geňeş adlandyrylýar we ol iki palatadan halk maslahatyndan we meclisden ibaretdir. Halk maslahatynyň agdalygyna her welaýetden we welaýet hukukly şäherden 8 wekil saýlanýar. Şeýlede 8 agda prezident tarapyndan bellenilýär. Jemi 56 agdalyk halk maslahatynyň düzümine 30 ýaşy dolan, ýokary bilimli we soňky 10 ýyllykda Türkmenistanyň hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýaty saýlanyp ýa-da bellenip bilinir. Prezident öz belleýän adamlarynyň ygtyýarlyklaryny möhletinden öň ýatyrmagy hukukludur. Täze kanun taslamasyna görä prezident haýsydyr bir sebäbe görä öz borçlaryny ýerine ýetirip bilmese, täze prezident saýlanylýança onuň ygtyýarlyklary halk maslahatynyň başlygyna geçýär. Türkmenistanyň Konstitusiýasyna görä ýaşy 40-dan pes bolmadyk Türkmenistanyň raýaty prezidentlige saýlanyp bilinýär. Tinçler Türkmenistanyň gödüňünde tutulýan konstitusiýon özgertmeleri prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedowy häkimiýet başyna getirmek tagallalary hökmüne baha berýärler. Serdar Berdimuhammedow öňümizdäki ýylyň 22-nji sentýabryna 40 ýaşyny doldurýar. Täze kanun taslamasy öňümizdäki ýylyň 1-nji ýanwaryndan güýje girýär. 125 deputatdan ibaret meclise deputatlygy 25 ýaşy dolan we soňky 10 ýyl bäri Türkmenistanyň hemişelik ýaşaýan raýat saýlanyp bilinir. Deputatlygy dalaşgärlerden ýokary bilim talap edilmeýär. Türkmenistanyň milli geňeşi jemi 181 adamdan ibaret bolar. Olaryň ygtyýarlyk möhleti 5 ýyldyr. Şeýlede täze üýtgetmeleri görä Türkmenistanyň prezident halk maslahatynyň agdasy ýa-da meclisiň deputaty bolup bilmez. Häzirki wagtda güýjüni saklaýan Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň öýüdidir. Ýöne üýtgedip guruljak täze halk maslahatynyň başlygy onuň agdalarynyň gizlin sesleri bilen saýlanar. Täze üýtgetmeleri we goşmaçalary görä Türkmenistanyň häzirki meclisiniň ähli halk sala salşyklaryny geçirmek hakyndaky meseleleri boýunça şeýlede prezidentiň teklibi bilen ýokary kadyýetiň başlygyny baş prokurory, içeri işleri we adalet ministrleriniň wezipe bellemek ýaly kagyd ýüzündäki ygtyýarlyklary täze parlamentiň ýokary palatasyna halk maslahatyna geçýär. 24 fevralda anonim şertlerde Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan bir ýerli synçy täze konstitusiýon reformalaryň käbir güni watar ýurtlaryň täsiri bilen durmuşa geçirilýändigini öňe sürdi.